يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Özlerde bir-birlerini görüp durup, ol günni kafirler we mujrimler we asiler arzu ederler ki fidye bermegi, şol günün azabından gutulmak üçin oglanlarny. وصاحبته وأخيه وخاتنlarny we doganlarny وفصيلته التي تؤويه we ödüne mensup bolýan kabilasyny ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه we ýeriň ýüzündäkilerin hemmelerini ondan soň şo zatlaryny bermegi, şoňa nejat bermegi arzu ederler. كلا إنها لظى Hergiz bu zat boljak zat däldir. Tahqiq ol dowzakyň ady lazadyr. نزاعة للشوى Deriň soýýandyr. تدعو من أدبر وتولى Çağırar hakdan ýüz öwrenleri وجمع فأوعى we maly üýşürip hazinet goýanlary. إن الإنسان خلق هلوعا Tahqiq insan nihayetde bitab we biqarar we muztarip yaradylypdyr. إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا Şoňa bir musibat we dert ýetişde, şoňa sabr ýok, istikamet ýok we inni dünýäň ahyry boldy diýip haýr we bereketden naumit bolýar. We eger şoňa mal we nigmat ýetişip işrawas bolsa, bahyl bolup wajibatyny men eder. إلا المصلين Meger namaz okuyanlar o tekin teleke sıfatlarda däldirler. الذين هم على صلاتهم دائمون Ol tor namaz okuyanlar iki olar namazlaryna hemişelik bolup hiç wagt namazdan gafil däldiler. والذين في أموالهم حق معلوم Bu ol adamlar iki mallarynda bir belli sähm bardy. للسائل والمحروم Dileyen dilegçiler üçün ve dilemeyen fakirler üçün. والذين يصدقون بيوم الدين Bu ol adamlar iki kıyamata tasdik etýärdiler. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون Ol adamlar iki şolar özleriniň Perwerdigaryň azabyndan gorkýardylar. إن عذاب ربهم غير مأمون Tahqiq Perwerdigaryň azabyndan amanda bolunmaz. والذين هم لفروجهم حافظون Bu ol adamlar iki olar özleriniň şehwetlerini we bedenlerini haramdan saklaýardylar. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين Meger öz hatynlaryna ýa-da satyn alan gyrnaklaryna pes olara şo suratda melamet o aýp ýokdur. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون Pes her kim öz hatynyndan gaýryny gözlese, pes olar hatdan tajawuz etýänlerdyrlar. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون Ol adamlar iki özlerini tafşyrlan amanatlaryny we özleriniň eden ahdlaryny riayet etip wafa etýärdiler. والذين هم بشهاداتهم قائمون Ol adamlar iki şahadatlarynyň üstünde qaýym durýardylar. والذين هم على صلاتهم يحافظون Ol adamlar iki 5 wagt namazlaryna habardar bolup hemme zatlaryny ýerine ýetirip eda etýärdiler. أولئك في جنات مكرمون Şol ýaxşy sıfatlar bilen sıfatlanan adamlar cennetde ýaxşy nygmatlar bilen filanandyr. فما للذين كفروا قبلك مهطعين Pes näme boldy kafirlara? Kesen tarafyna çakkan ýortýarlar. عن اليمين وعن الشمال عزين Sagdan soldan guruh bolup maskhar etmek üçin. أيطمع كل امرئ منهم أن
ليدخل جنة نعيم Aya şolaryň her biri umid etýärmi? Nygmatly jennete dahil edilersi. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون Beýle iş bolmaz. Tahqiq biz şolaryň özleriniň